Türkmenistany raýatlaryň bankomatlardan pul nagdlaşdyrmak problemalary dowam edýär. Owa ýerlerine bu problemi polisiýanyň gatnaşmagy bilen hasy kynnaşýar. Marynyň Bayramaly etrawynyň Gökdepe geňeşligine adamlar uly kynçylyk bilen aýlyklaryny nagdlaşdyrýarlar diýip bir owa ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Gökdepe geňeşliginiň ýaşaýjylary ýerli bankomaty hepdede bir gezek pul salynýanyny aýdýarlar. Adamlar pul nagdlaşdyrmak umydy bilen ýerli bankomaty varýar. Ýöne bankomatyň öňünde duran polisiýa işgäri adamlaryň bank kartlaryny ellerinden alyp puly olar üçin öýdi çekip berýär diýip owa ýaşaýjy aýdýar. Geňeşligiň ýaşaýjysynyň sözlerine görä adamlaryň bankomatlardan öz elleri bilen pul çekmeklerine ruhsat berilmeýär. Olar bankomaty başga adamlar ellese çalyp döwülýär diýip bahana tapýarlar diýip owa ýaşaýjy aýdýar. Ýerli ýaşaýjylar polisiýanyň owalardan bankomatlary eldegirmedlik boýunça edýän talabynyň oýunyň bir bölegini aýdýarlar. Polisiýa 10 töwerek adamyň puluny nagdlaşdyrandan soňra nowbata garaşýan adamlara ýüzlenip pul uturdy. Innik hepde geliň näme aýdýar diýip owa ýaşaýjysy gurrun berdi. Ýöne adamlar darganynyň soňra ol tanyş adamlaryň kartyndan pullaryny çekip berýär diýip sözüne goşdy. Şeýle-de owa ýaşaýjysy polisiýanyň adamlar üçin pul nagdlaşdyrmak işlerine paranyň hem rol oýnaýanyny aýtdy. Habarçynyň söhbetdeşlerine görä owa polisiýasy bankomatlary garawullap ýerli ýaşaýjylary oňa golaýlaşdyrmaýan mahaly hukuk goraýjy edaralaryň işgärleri pul nagdlaşdyrmak bilen bagly kynçylyklary başdan geçirmeýärler. Bir owa ýaşaýjy hukuk goraýjy edaraların işgärleriniň päsgelçiliksiz pul nagdlaşdyryp bilýänligini, edaralaryna oturdulan ýürüýte bankomatlar arkaly özleriniň hemde maşgala awzalarynyň kartlaryndan pul çekip bilýänliklerini gurrun berdi. Ýöne owa ýaşaýjylary bilen şeýle mümkinçiliklerden mahrum bolup olar bankomatlaryň öňünde uly nowbatlar bilen ýüzbe-ýüz bolýarlar. Olar häkimetleriň şeýle problemalary görmezligine nägilelik beýan edýärler. Galy bersede habarçynyň maglumatlaryna görä adamlaryň bankomatlardan pul çekmekde ýüzbe-ýüz bolýan kynçylyklary welaýatyň beýleki obalaryny hem dowam edýär. Oba adamlaryna niýetlenen pullardan hem alýarlar. Öz jüglerini doldurmak üçin adamlaryň kösençliklerini görmeýärler diýip habarçy bilen gurrundaş bolan bir oba ýaşaýjy aýtdy. Ýurt raýatlarynyň en çemesine görä Türkmenistanda soňky bir näçe ýyl bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklary hususan adat halkyň durmuşyna agyr täsir ýetirdi. Nawut ýetmezçiliginiň fonuna owalaryň we şäherleriň ýaşaýjylary bankomatlardan pul çekmekde uly kynçylyklara sebäp boldy. Galy bersede bazarlarda we hususy sewda nokatlaryna bahalaryň aşy ýokurlanmagy adamlary esasan döwlet dukanlaryndan arzan bahadan azyk haritlaryny satyn almaga mejbur etdi. Türkmenistanyň hökümeti koronavirus pandemiýasynyň fonuna dünýäde emele gelen ýagdaýlaryň türkmen ykdysadyýetine yaramaz täsir edenligini boýun alsa-da, çekilen ziýanyň gerimini äşkär etmeýär. Habarçy bilen gurrundaş bolan bir marly ýaşaýjynyň sözlerine görä zordan gün görýän owa ýaşaýjylary bankomatlaryň öňünde uly kösençlikleri başdan geçirýär.